Daşuğuz vilayetinin ilatyny gaz we elektrik energiýasy bilen öpçün edýän edaralar şu günler ýaşaýjylardan tölegleri guramaçylykly toplamak boýunça dürli çäreleri görýärler. Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylarynyň sözlerine görä şeýle çäreleriň arasynda bergili maşgalalary tölemäge mejbur etmek üçin olaryň gazyny we toguny kesýärler. Gaz idaralaryň işgärleri ýaşaýjylaryň hasaplaýjysynyň gowy işleýänligini barlap görýärler we näçe gaz ulananlygyny anyklap zerur kwitansiýalary we resmi namalary talap edýärler. Olaryň talap eden kagydlarynyň ýekejesi bolmasa jerime ýazýarlar we ony tölemedik raýatlaryň gazyny kesýärler diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä talap edýän resmi namalaryň arasynda hasaplaýjy enjamlaryň sertifikat kitabynyň döwlet standart edarasynyň tasdiklanlygy baradaky kitapça, öýüň inventar kitaby, öýün gaz taslamasy kitapçysy maşgala sany barada ýaşaýan ýerinden resmi nama sorulýar. Iratyň gaz we elektrik togu üçin töleglerini berjay etmegi boýunça gözükçülük çäreleriniň guramaçylykly geçirilýänligini öýme-öý aýlanýanlaryň arasynda hususan da kanuny goraýjy işgärleriniň welaýet we etrap gaz edaralarynyň işgärleriniň bardygyny yerli çeşmelerimiz aýdýarlar. Olara ýokardan näçeňizem ilatdan pul ýygnaň diýen tapşyryk berilipdir. Ilatyň sarp eden gazy togu üçin we beýleki tölegleri tiz ýygnamak hakynda welaýet häkimliginde ýygnak geçirilip tapşyrylypdyr diýip Daşoğuz welaýatynyň etraplarynyň biriniň gaz edarasynyň hasapçysy Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Bergisi sebäpli gazy ýa-da togu kesilen maşgalalaryň sanyny häzirlikçe anyklap bolmady. Azatlyk radiosyna bu ýagdaý barada welaýatyň administrasiýasyndan we gaz üçinçilik edarasyndan resmi kommentariýa almak başartmady. Şol bir wagtda Türkmenistanly söhbetdeşlerimiz ilatyň hasabyna oturdylýan gazy, elektrik toguny we suw ölçeji gurallaryň goşmaça çykdyjylary talap edýänligini aýdýarlar. Bu gurallaryň bahasy bir ýylyň dowamında ortaça 70% çemeti götürildi. Ölçejileri oturtmak işi Türkmen hökümetiniň gazy togu we suwy doly tölegli etmek kararyny sentýabrda eglan edilip bäri hatam güýçlendi. Soňky aýlarda tutuş ýurt boýunça yerli häkimetler ilatyň ölçeji gurallary oturtmak işlerine gözükçülük edýärler. Ýangy ýakyn Daşgabatda ilatyň ölçeji gurallary oturtmak işleri bilen baglylykda ýaşaýjylaryň ençeme wagtlap gazsız oturanlygy habar berildi. Mundan öň ilatyň gaz, suw we tok ölçejilerini oturtmagyny gazanmak üçin häkimetleriň amala aşyrýan çäreleriniň arasynda hususan da käbir büdjet edaralarynda ýolbaşçylaryň öz işgärlerinden öz öýlerinde ölçejileri guranlygy hakynda subutnama talap etmegi, şol sanda olary surata düşürmegi soranlygy hakynda habar berilipdi. Türkmenistan 1993-nji ýylda ilaty sosial taýdan goldamak maksady bilen suwuň toguň gazyň belli bir möçberini muht bermek düzgünlüğini girdipdi. Şondan 25 ýylyň geçmeginden soň Türkmenistanyň häzirki ýolbaşçylary ilatyň durmuşynyň gowulananlygyny aýdyp bu ýeňillikleri doly ýatyrdy.